Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýarys. Eýranly we günbatarly diplomatlar Tehranyň we dünýäniň iň täsirli 6 ýurdunyň ýadro meselesi boýunça ölüşikli lalaşyga gelendiklerini aýdýarlar. Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat boýunça ýol başçysy biz gepleşikleri üstünlükli jemledik diýdi. Eýranyň ýadro programmasyny çäklendirmek boýunça halkara derejesinde uzak wagtlap geçirilen gepleşikleriň netijesi barada kardeşim Muhammed Tahir'in maglumatlaryny dinläli. İran bilen dünýäniň güýçli 6 ýurdunyň arasynda Tehranyň ýadro programmasynyň toktadylymagyna derek bu ýurda garşy giýilen sanksiýalary ýatyrmak boýunça taryhy ilalaşyga gelindi. Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat boýunça wekili Federica Mogherini bu ýagdaýyň tutuş dünýä üçin umyt döretýänligini aýtdy. I think this is a sign of hope for the entire world. İranyň daşary işler ministri Muhammed Javad Zarif bolsa bu ýagdaýy taryhy bir pursat diýip häsiýetlendirdi. I believe this is a historic moment. Ýewropa wekili Mogherini bu ädimiň halkara gatnaşyklarda, diplomatiýada, koordinasiýada, hyzmatdaşlykda we onlarça ýyllap dowam eden gapma garşylygyň soňuna ýetilmeginde täze giňişligi açmagynyň mümkindigini belledi. İran bilen 6 güýçli ýurdun, ýagny Birleşen Ştatlarynyň, Orsiýetiň, Hytaýyň, Britaniýanyň, Fransiýanyň, Germaniýanyň wekilleriniň arasynda gelinen bu karar ençe mil dowam eden gepleşikleriň netijesinde mümkin boldy. İranyň prezidenti Ruhani bolsa öz Twitter hasabynda ýereden beýanatynda bu netije oňaýyn baha berdi. İranyň esasy goldawçysy bolan Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin bu ulalaşygyň ýakyn göndegörde möwjen terrorizm howpyny aradan aýyrmaga kömek edip biljekdigini aýtdy. Ol bu ulalaşygyň aýratynam İran bilen Orsiýetiň arasynda parakatçylyk maksatlary bilen alınıp barylan ýadro hyzmatdaşlygyň güýçlenmegine de itergi berjekdigini belledi. Gelinen ulalaşygyň takyk maddalary hakda maglumatyň gelip gowuşmagy dowam etýär. Reuters habar agentliginiň maglumatyna görä dokumentde Birleşen Milletler Guramasynyň ýadro agentligi tarapyndan şübhe döredýän eslendik ýere baryp görmek talap edilende İranyň 24 sagatyň dowamında muňa mümkinçilik döretmeligi aýdylýar. Agzalyan agentligiň maglumatynda İranyň balistiki raketa edinmek mümkinçiligine garşy giýdilen sanksiýalaryň 8 ýyl içinde ýatyrylmajagy aýdylýar. Irana garşy Birleşen Milletler Guramasynyň giýdilen ýarag embargosy hem 5 ýyl içinde dowam eder. İranyň ýadro programmasy endi ençe ýyl bäri Tehran bilen Günbataryň arasynda dartgynlyga sebäp bolan esasy problemalardan biridir. Günbatar İranyň ýadro ýaraglaryny öndürmäge finansiýanlykda aýplansa, İran bu aýplamalary izgiderli red edip gelýärdi. Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk geňeşi İranyň bu programmasy boýunça Tehrana garşy sanksiýalaryň 4 etapyny girdipdi. Birleşen Ştatlar bilen Ýewropa Birleşigi bolsa edil şu meselede İrana garşy goşmaça sanksiýalary girdipdiler. Şol sanksiýalar energiýa baý İranyň neft eksportyny çäklendiripdi. Bu hem öz dereginde İranyň ykdysadyýetyne erbet täsirini ýetiripdi. Onsoň ahir soňunda soňky ýyllarda bu problema boýunça Günbatar bilen İranyň wekilleriniň arasynda göne gepleşiklere başlanypdy. Soňky döwürde Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry bilen İranyň daşary işler ministri Javad Zarif'in arasynda izgiderli duşuklar geçirildi. Awstriýanyň paýtagty Wienada gelinen bu ulalaşyk ençeme gün dowam etdi. Eýranyň ýadro programmasy boýunça gelinen ulalaşyk barada kardeşim Muhammed Tahir'in maglumatyny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganistanyň Demirgazygynda Faryab vilayetinde söwüşler dowam edýärkä yerli resmiýetlerin söýlerine görä Talibana garşy söwüşýän 30 çemeti yerli söwüşçi öldürilipdir. Käbir maglumatlarda olardan käbirleriniň kellesiniň ketirilendigi aýdylýar. Owganistandaky habarçy Şamirdan Gulmurady bu ýagdaýyň jekmejeklerini görüň bermegi sorap Faryab vilayetiniň deputaty Fathullah Kaysari bilen söhbetdeş boldy. Bu söhbetdeşligiň mazmuny bilen kardeşim Muhammed Tahir tanıştyrýar. Jynap Kayseri Faryabdan näme täzelik? Çaknaşyklar henizem dowam edýärmi? Uruşlar köp edamasy bar, talipler köp ziyat bolgan. Faryab vilayetinde uruş dowam edýär. Talip söwüşçileriniň sany gitdigiçe artýar. Yerli ýaraglary döwlet goldamaýar. Faryab vilayetiniň köp regionunda obalary jeňçiler basyp alýar. Faryab vilayetiniň merkezi Meýmene şäherine de jeňçiler wehim salýar. Eger ýagdaý şeýle dowam etse we döwlet kömek etmese, Faryab vilayetiniň etraplarynyň aglabasy tezlikde jeňçileriň eline geçer. Sizem şu wagt uruş meýdanlarynda onuň sebäbi bardy görüň beräýsiňiz, ýoksa sizem uruşlara gatnaşýaňyzmy? Men hem kartlaşdym, köp baçaradan şahit boldum. Men hem uruşlara gatnaşýaryn. Gözümün öňünde oglanlardan ençemesi helak boldy. Talip ýaralarynyň onlarçasy öldü. Yerli ýaralylar bilen jeňçilere garşy bilelikde görüş alyp barýaryn.
Karay etrafında onlar çobanyň söwüşler tarapyndan basılıp alınanlygy aýdylýar. Şu gün basılıp alınan obalaryň ýaşaýjylarynyň durmuşy nähili? Dawlatga wabasta sola özden ulany hawlysyny talyblar öt berdi. Döwletden tarapdarlygy diýen yerli ýaraglaryň üýjaýyny jeňçiler otlady. Olar öz üý öwdaryny terk edip gaçyp çykdy. Yerli ýaraglar etrabyň gorag üçin jeňçilere garşy göreşýärdi. Yaragam olaryň özündendi. Hökümet bermändi. Erbekler yerli polisiýa gullugyna da kabul edilmändi. Şo sebäpden yerli yaragly güýçler jeňçilerden ýeňilip ýyda çekildi. Yer ýurdundan bejaý boldy. Öýjalaryny terk etmäge mejbur olan adamlaryň sany näçerek bolmaly Jynap Kaysary? Kaçkan adamda mesela bir kariyada inip ketýän şu adam 3000 4000 goý bolsa. Bosup çykmaga mejbur bolanlaryň sany 3000-den gurrak maşgala bardyr. Halk gaçyp çykmagyny dowam etdirýär. Uruş zerarly öz obasyny terk edýär. Soňky 3-4 günlükde çaknaşyklaryň Faryapda has ýetileşmeginiň sebäbi näme bolup biler? Faryap stratejikdi köp mühim sapat şamaly kelede aýtylady. Faryap welaýaty strategik regiondur. Faryap welaýaty Demirgazyk Awganystanyň gapsy ýa açar hasaplanýar. Faryaby basyp almak üçin jeňçilere Pakistandan buyruk berilýär. Eger Faryap welaýaty jeňçileriň kontrolyna geçse, onda Demirgazyk Awganystanyň böleki welaýatlaryny jeňçileriň basyp almagy kyn däl. Edil şu wagt näçe etrap obasynda? Bol uluswally hatarga. Kawrmaça marbity Faryap şu uluswally. Faryap welaýatynyň 14 etrabyndan 10 etrabyna jeňçiler häzir howpawandyrýar. Gormaç etrabam Faryap welaýatyna degişli. Almar, Qaysar, Kohistanat, Bulçyraq, Gurduwan, Jymabazar, Şirintegap, Döwledabad şu 10 etrapda dartgyllyk barýar. Söwüşçiler jemi näçe obany basyp aldylar? Astana baba Karaýdan 100 qarya ketken, tutupegan. Astana baba we Karay atly sepde 100 obany jeňçiler basyp aldy. Qaysar etrabynyň ençeme obasy jeňçileriň eline geçdi. Hazır ol ýerde aldym berdimli çatışyk barýar. Halkyň ýagdaýy has agyr. Şol söwüşçileriň arasynda Merkez Aziýaly jeňçilerim bar diýilýär. Ol dogrymy? Bala, oşaladan Pakistanly generallary Huwa Faryapda Merkez Aziýaly militarlaram ýerleşdi. Pakistan armiýasynyň generallary bar. Olar halky gozgalaňçylara goşulmaga çagyrýar. Jeňçilere pul töleýär. Mardymga pul berip, tarik berip ana şulan kılýar. Awganystanyň Milli Mejlisiniň deputaty Fethullah Kaysary bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda ýygnalan gallyk hasylynyň möçberiniň ýan 1.400.000 tonnadan aşanlygy resmi derejede habar berildi. Resmi maglumatlarda bu görkezejiniň ýurdun öz azyk howpsuzlygyny dolu üçin edenligi barada habar berýänligi bellendi. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow bolsa daýhanlaryň zähmetiniň ýeşine ýokary baha berilmelidigini belläp tapawutlanan zähmetkeşleri sygylamak meselesini öwrenmegi tapşyrdy. Şol wagtda daýhanlar galda önümçülüğünün girdejlerinin petliginden hemde hasaplaşyň wagtynda edilmeýänliginden näýiledigini aýdýarlar. Liwapdaky habarçymyz Osman Haliýewiň maglumatlaryny dinläli. Türkmenistanda galda oragy dowam edýär. Ýöne oragy tamamlap, döwlete gallany dol tawşyran kärendeçiler de az däl. Yerli metbugatda olar bilen hasaplaşyň geçirilýändigi de habar berildi. Ýöne şertnamada berilenen mukdardaky hatta ondan da köp hasyl tawşyryp, bir näçe aýlap çeken zähmetine düşýän puly ellerine alan gallaçy kärendeçileriň köpsi hasaplaşykdan saklanyp galýan tutumlardan närazy. Olardan biri Azatlyk radiosyna da ýüz tutdy. Özüni Ataguly diýip tanadan ol ýigit Liwap vilayatynyň galkynyş etrabynyň Niyaz badyndaky daýhan birleşiginden kärende ýerini alyp, buğday östürüp ýetişdiripdir. Onun yerinin meydany 1 hektar 15 sotuk. Daýhan birleşigi bilen baglaşylan şertnama laýyklykda Ataguly her hektardan 3500 kilogram
kärende ýerinden jemi 4020 kilogram hasıl almaly ekeni. Kärendeki döwlete 4219 kilogram galla tapşyrypdyr. Bu şertnamada göz öňünde tutulan aksyndan 199 kilogram köp. Atagulynyň döwlete tapşyran gallasynyň bahasy 1687 manat 60 tenge diýilip keskitlenipdir. Ondan tohum, kimikatlar, yer ve su için büdjet teleýleri, su edarasyna mineral dökün, daýhan birleşigine 14 görnüşli jemi 872 manada golay tutum saklanyp galynypdyr we kärendeçiniň saat girdejisi 815 manat 64 tenge diýilip keskitlenipdir. Ýöne atagula o pulu da bermendirler. Pensiya tutum, sastrak, tebigaty goramak ýaly ýene 8 görnüşli tutuma 210 manat saklap galyp, galla ýetişdirmek üçin 10 aýlap çeken zähmetine 662 manat 81 tenge hak tölenipdir. Atagulynyň alan girdesini 12 aýa paýlasan, her aýa 55 manatdan düşýär. Şol 55 manaty özi aýaly iki çagasyna paýlasan, maşgal agzalarynyň her birine 13 manat 55 tengeden ýetýär. Ataguly söhbetiniň dowamında bu girdeji bilen nädip güzeran görmeli diýen jogapsy sowaly ortaga oklady. Ol öz başyna mellek ýeri bolan kärendeçiler üçin ýene-de ýagşy. Olarda 2-3 baş mal saklamaga, gök we bakça ekinlerini östürüp ýetişdirip, bazarlarda satyp bir näme gazanç etme mümkinçilikleri var. Mende bolsa öz başyma mellek ýerim ýok. Ata-enemiň ýanynda ýaşaýaryn diýär. Niyaz Fadyňdaky daýhan birleşiginde ellerine ýekeje tenge alıp bilmedik gallaçy kärendeçiler de bar ekeni. Olar geçen ýyl gowa çekip şertnamada belirlenen hasyl alıp bilmän daýhan birleşigine belgili bolup galan kärendeçilerdir. Daýhan birleşigi olaryň galla ýetişdirip gazanan girdejilerini şol bergileriniň öwezine saklap galypdyr. 2015-nji ýylyň 1-nji ýarymynyň jemlerine bagyşlanyp 9-njy ýulda geçirilen hökümet maslahatynda döwlet başlyklary owa hojalyk ulgamynda işleri guramagyň fermerçilikmi ýa başga bir usulyny işläp düzmegiň möhümdigi baradaky meseleni ortaga atdy. Azatlyk radiosu ile söhbetdeş bolýan yerli owa hojalyk hünärmenleri de bu meseleniň juda möhümdigini, daýhanyň özüni ýeriň hakyky ýesökmünde duýmalydygyny belleýärler. Libaptaki haber Semit Osman Hallyýewiň maglumatlaryny dinlediňiz. Türkmenistanda owa zähmetkeşleri dürli salgytlary tölemeli bolýarlar. Olaryň ýyllyk zähmet hakyndan saklanyp galýan tölegleriň töwerek taşy goramak ýaşlar bileleşiklerini goldamak ýaly maksatlar üçin tutumlary hem öz için alýanlygy habar berilýär. Türkmenistanda adaty raýatlaryň zähmet hakyndan saklanyp galýan salgytlary we tölegler barada Türkmenistanly ýazaja Aman Murat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinläli. Söhbetdeşligi Kardeşim Muhammed Tahir geçirdi. Amanmadagy edil elimde şu wagt bir dokument var. Şonda daýhanlardan tutulýan tutumlar hakda görüň edilýär. Olaryň arasynda ýaşlar guramasy, tebigat goramak ýaly salgytlar hem gözeýilýär. Salgyt ýa tutumlar meselesi hökümet işgärleri barada aýdylandan ähili. Döwlet edarasyna işleýän hökümet işgärlerinden hem tutumlaryň bir näçe görnüşi var. Olaryň käbiri resmi ýagdaýda aýlykdan şeýlelerin tuturup galanam işgärden şol tutumy tölemeklik talap edilýär. Hemen mysal üçin şolaryň käbirini size sanap bereýin. Şäheri awadarlaşdyrma üçin bir ýylyň dowamyny 24 manat tölemeli. Oňdaşyndan bunun üçin bir ýyllyk ortaça 130 manat çemes edilýär. Soňra bağlary ýyda etmek üçin her aýda hökümet işgärlerinden 5 manat tutum tutulýar. Ol ýyl boýunça 60 manat bolýar. Geçirilýän dürli bayramlara işgärlerden tutumlar tutulýar. Şol tutumlar töledilýär. Bolteriýada aýlyk alan wagtlar alqalýarlar ol 50 manat çemes bolýar bir ýylyň dowamynda. Ýa bolmasa maksumladyň näki ýaşlar birleşik diýilýän kurama var, ýaşy 30-28-de ýetmedik ýaş işgärleri mine bütünüm özüniň aýlygynyň 1% tutumny bir resmi ýagdaýda tutup galýarlar. Ondan bayramçylyk säreleri geçirilýär. Eger şol bayramçylyk särelerine gatnaşmaly edilen bolsa,
onu yol başçıların talapı boyunca talep edilen toyluvasyny satın almagy işgär borçly. Onu da ortaça täze pullun 300 manat çemeti çıktı edilýär. Onun başyndan mene eger bir ol elbette edilse işleyen edarandan näle onu maşgaly büdjetinden edilýän başga da çıktılar töleýärken mektepde goýan çağaňa tärägatnaşan tüllüwa alyp bermek ya bolmasa mektebiň remont üçin pul tölemek. Onun başyndan ätiýaçlandyrys töleýi bütünüm her ayda aylığın 12% tutumunu tutup alıp kalıyorlar. Ve şeylerden işlerse bir yılda 10 ay olsa yurtta da hazır orta aylık 590 manat deyip tasdiklanan olsa demek işler 4 aylığını dürlü tutumlar için yitiriyor. Ama dağındı bu tutumlar devleti değişli ehli idareler ödeşini alıyor mu yoksa bir idare bilen beylek idarenin arasında tapavut olup biliyor mu? Yok bir iradan ölsün aliyab. Mavuna yazılıştır 10 manat az olup biler, köp olup biler. Ama dağın diyen kaydan tutumlanğızdan bir boyun kaçırmak mümkünçilik var mı? Mesela men şu tutum kabul ediyen beylekin berjekler deyip bolýan böyle bir mümkünçilik var mı? Deyip bolýar elbette. Men şeýle ýagdaýlar bilýän mesela şol bağa ide etmek için her ayda tutulýan 5 mandy berjekler diyen medisina fudonunu işleyen işyaren milyon ya olmasa men toya katnaşıma ýagdaýym yok, onça pulu men çıktıp etmeye ýagdaýym yok, maşgalam uly çiğ sülfe sağı diyen mektep muğullumlu bilýän onu atlar öňe juda seýrek bolýan hadise sebäbi her kim özünün iş orununu saklamak için istese istemese şolada razi olmalı bolýarlar. Sebäbi ol edil şo tölemedin diýäsen işten çıkaraslar yok. Bolýan gara bahana tapylýar da şol işten gıraklatmak için. Ama da bolýar beren maglumatyňyz üçin sag bolun. Sizem sag bolun. İşiniz rawat bolsun. Türkmenistanly ýazyjy Murat Bugaýew bilen kardeşi Muhammed Tahirin geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmenistanda dürli maksatlar üçin raýatlaryň zähmet haklaryndan tutulýan sargytlar meselesi boýunça Azatlyk radiosynyň Facebook sosial ulgamyndaky tahypasynda siz özüňizden haýsy sargytlaryň alınýanlygyny bilýärsiňizmi diýilip orta atylan sowala gelen tesbirleriň birinde okuyjymyz Gülälik Ýadmuradowa diňe bir diýerler al diýen ýok diýip ýazýar. Ýene bir tesbirde Atajan Ereşew bary bir alyarlar almak üçin müň bahana tapýarlar diýen pikirini orta atýar. Aşgabatda soňky aýlaryň dowamında Gurigil atly mikroraýonlarda kiçi dukanlaryň ençemesi ýapyldy. Olara näme boldy? Olaryň ýerinde şu näme bar? Aşgabatdaky habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatlaryny dinläýäli. Örneğin munollar paýtatdyň istenlik ýerine kommersiýa butkalar diýip atlandyrylýan hususy dukanlara hem de gazrovka diýilýän suw satýan dukanlara duşmak bolýardy. Bu dukanlarda gazrovka ýylatyň köp gelim gidimli ýerlerine goýulýardy. Emma bu hili elbirde dukanlar 2000-nji ýyllaryň 2-nji ýarymyna ýapylyp başlandy. Prezident Berdimuhammedow häkimet başyna gelmegi bilen bolsa bu dukanlaryň ähli ýapyldy. Olaryň ýapylmagy paýtatdy awadanlaşdyrmak, göýürleşdirmek işler bilen düşündirildi. Edil şu düşündiriş bilen bu kiosk kommersiýa dukanlarynyň eýlerine häkimetler tarapyndan ilk başda ak plastik butkalarda sewda etmeklik buyuruldy. Ýönetilekçileriň häkimetleriň talap edişi ýaly ak plastik butkalarda sewda edip başlandyklaryna garamadan soňra olar doğrulygyna ýok edildi. Her ýyl azaldylyp gidilip oturuluşuna 2014-nji ýyl dowamlı bu kiosk kommersiýa dukanlarynyň doğru soňuna çykyldy. Şol kommersiýa dukanlarynyň ýerine hem hiç zat gurulmady. O ýerler häzirem boş ýatýar. Mysal üçin öňkü birinji park häzirki Aşgabat şeýleräsiniň alkymyndaky awtobus duralgyny kiosk kommersiýa dukany we suw satýan dukanyň ýerine häzirem hiç zat ýok. Kommersiýa dukanlary bilen birlikde paýtatdaky bulgurlap suw satylýan dukanlar hem ýapyldy. Bu hili ýyl içinde gazrovka diýilip atlandyrylýan dukanlary köp adamly her bir awtobus duralgysynda denýäli görmek bolýardy. Käbir telekeçiler bu suw satýan dukanlaryň hem paýtatdyň gorkuny alýar diýen düşündiriş bilen ýapylanyny aýdýarlar. Häkimligiň işgärleri ak butka edin diýdiler. Ak butka edin sebäp şäheriň owudunlygyny alýaňal diýip ýaptyrdylar. Diýip öň suw satýan dukanyň eýesi bolan anagly bolup geçen wakalary ýatlýar.
Şol bir wagtda hem häzirki ıssy howada paýtagtda kiosk görnüşli kommersiýa we suw satýan dükanlaryň ýapylmagynyň yaramaz täsirini duýsa bolýar. Ýokarda alynan bulgurlap suw satýan sewda nokotlary diňe tek howalaryna galypdyr diýse boljak. Bu ýerdäki suw satýan dükan elmydana köp adamly bolýar. Laýtda häzirki toňuz basynyň ıssy günlerini bu dükanlaryň alyjylarynyň uly nowatlaryny görse bolýar. Emma şäheriň beýleki ýerlerine ol dükanlar indi ýok. Paýtagtlar şäherde kiosk kommersiýa dükanlarynyň köpsini ýapylmagynyň hem ıssy howada suw göllegini uduga çekdirýändigini aýdýarlar. Mysal üçin Daryanskaya Gnezdo diýip atlandyrýan raýonda iň märkisi kiosk görnüşli bolmadyk kommersiýa dükany hem ýok. Paýtagtyň köp ýerlerine suw satyn alyp bolmaýar. Kommersiýa dükanlary ýok. Şolar bolsa da olar bu kurak ýerlerde ýerleşen soňlar tapmak kyn bolýar diýip paýtagtda mekan gurulýar. Şol bir wagtda hem resmi mediada ıssy howadan äge bolmalydy. Issyda adamlaryň öýlerini nähili alyp barmalydyk wagda düşündirip berilip, adamlaryň ıssy günleri ýanlaryna suw bolmalydygyny ýetýär. Emma soňky bir näçe ýyl dowamly häkimetleriň paýtagtda kiosk kommersiýa dükanlaryny we suw satýan gazrovkalardan arasalamak işlerinden soň häzirki wagtda şäheriň köşelerine suw satýan sewda nokotlary geçen ýyllardan deňäninde göz görtüli adally. Aşgabatdaky habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, eferde gozgalýan şeýle-de goşmaçy meseleler barada maglumatlar Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtynda siz üçin el ýeterlidir. Şu Aşgabatyň demir ýol wagzalynda otlaryň kesitlenen tertip boýunça gatnamazlygynyň ýolagçylary ýetirýän täsiri barada taýýarlanan videony siziň dikkatiňize hödürleýäris. Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna syýahat ediň. Facebook hem Wkontakte sosial ulgamlaryndaky sahypalarymyzy hem ünsden düşürmäň. Öz pikirleriňizi hem mälim ediň. Eger Azatlyk radiosy bilen telefon ýa SMS arkaly habarlaşmak isleseňiz, biziň Moskwadaky nomerimiz goşmak belgisi 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza, pikirleriňize garaşýar. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk radiosy. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Saatlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.